Dört sany bereketden uly pälwan çykdy, myhman dört sany pälwan gelýär. Gel, gel. Pälwan boldy, ýedi iki sany pälwan gerek. Ha, ýedi boldy, bir pälwan kim bar? Gelseň gelibermeli. Haýsy men atlandyrjak gel gelýän görüşýän. Boldy Azat bardy. Dogry dälmi? Öwezgeldi pälwan orta gelýär, haýsyň gelseň gelýär. Jepbar pälwan Hawa. Iki gezek hormatly Prezidentimiziň elinden şa serpaýynyň eýesi adamlar. Hawa, Jepbar pälwan 90 kilode, ýüzden aňyrda, dürli agramlarda çempion bolup, dünýä tanadan ýigitleriň biri. Belli pälwan Jepbar pälwan Bärsine gyzyleşip gapdalyndaky hem gaty güýçli oglan o-da Azat pälwan. Toý kän bolsun. Jepbar bilen Bamyl Azadyň göreşi başlady adamlar. Adamlar Jepbar pälwan boldy. Belleşdiler. Häzir göreşdiler. Bolýar, bolýar. Jepbar pälwan boldy. Dynç alýaň Jepbar, malades, dynç al. Jepbaryň baýragyny ber. Arak baýragyny. Bol aýryl. Birinjini kim alsa şuň içinden ýykyp. 8 million alýar. Iki. Aleşan aga ýaly adam bar ama da dünýä gelip durmaýar birader. Ýalňyşlyk bilen dünýä inen adam. Ýoksumy? 500 manat baýraklar bar, Jepbarly ana. Jepbar pälwan boldy. 500 500 500 bermeli, 500 ýykyp oturan oglan.